27 sentyabrda Türkmenistan'da garaşsyzlygyň 30 ýyllygy uly dabara bilen bellenip geçildi. Paýtaht Aşgabatda Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň tomoş eden şäheriniň guramaçylyk işlerine müňlerce büdjet işgäriniň mejburi çekilenligi habar berildi. Bu aralykda şu günler Özbegistanyň hem Türkmen-Özbek dostlugyna bagyşlanyp şäherler geçirilýär. Özbek ýolbaşçylary şeýle şäherlere büdjet işgärlerini mejburi çekmekde türkmen kardeşlerinden galyşmaýar. Anha bu suratlarda Buharada geçirilen şeýle şäherleriň biri görkezilýär. Türkmenistanyň Lewap welaýaty bilen ykdysady we medeni hyzmatdaşlygy bagyşlanan agşam haýsydyr bir dabara zalyny däldi. Buharadaky Nadir Divanbegi medresesiniň howlusyna geçirildi. 26 sentyabrda Türkmenistanyň Özbegistanyň ilçisi Ýazguly Mämedow we Özbegistanyň prezidentiniň maslahatçysy Tursinhan Hudaýbergenow Kaşgadarýa welaýatynyň Mirişkor etrawyna etnik türkmenleriň ýaşaýan ýeri bolan Pamuk şäherçesine sapar etdi. Pamuga sapar etmeden odol Türkmen ilçisiniň başga-da käbir aýratyn ümp bermäge münasip ýerlere baryp görjekdigi habar berildi. Yerli emeldarlar myhmanyň saparyna 20 gün öňünden taýýarlyk görüp başlady. 7 sentyabrda Kaşgadarýa welaýatynyň häkimi Zoyir Mirzaýew welaýat we etrap derejesindäki ähli ýolbaşçylary Pamuk şäherçesine ýygnap olaryň eger zerur bolsa şäherçede giýjeti bilen ýatymlaýyn işlemediklerini buyruk berdi. Ol eger bu talap berja edilmese hemmeleri işten boşatmak bilen haýbat atdy. Barmaýsyz, tamam. Beýlik tewitlerden gelen guramaların hem ählisi şu ýerde. Uzak wagtlap işlemek isteseňiz, prezidentiň siýasatyny we palalagyňyzy subut etmek isteseňiz, şu ýerde ýaşarsyňyz we size aýdylanlary ýerine ýetirersiňiz. Muny etmeseňiz, biperwaý bolsaňyz, şonda rehimsizlik bilen çäre görerin. Kim bolsa bolsun, tapawudy ýok. Hemmäňiz şu ýerde bolarsyňyz. Kim bolsa? Vallamat bolsa. Hama ýotatsy. Azatlygyň redaksiýasyna gowşan maglumatlary görä köp resmi Mirzaýewiň buýrugyny desine ýerine ýetirmek bilen boldy. Olaryň köpüsi Pamukda giýje günni işledi. Men gen galýaryn, guruluşga dahylly adamlar hem, dahylsyz adamlar hem sol ýerdedi. Meselen, mektebe çelini çağalar idarasynyň awadanlaşdyrys işlerinde näme dahyly bar? Biziň welaýatlarymyzda we etraplarymyzda bitirmeli öz işlerimiz galdy. Ýöne bizden hatda bu ýerdäki işleri dahylymyz hem ýok bolsa, Pamukda bolmak talap edildi. Hany mantyk, hany logika? Azatlyk bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä şäherçäniň daşky görnüşi düýp göterýäpdir. Ýöne 26 sentyabrda Pamukda geçirilen festivala adat halk goý berilmändir. Hol hara eden işleri haçana çeli durarka, 3 günün içinde fantan hurdular. Ähli işleri yüzle ettiler, akladılar, gülektiler, nahal oturttular. Esasan Türkmenistanyň ilçisiniň ýörejek ýoluny bezediler. Medeniyet merkezinden başga ähli binalaryň diňe daş ýüzüni durly renklere boýadylar. Ýöne iň gynançly ýeri bizi, ýöneki halky festivala göýbermediler. Konserte Türkmenistanyň we Özbegistanyň emeldarlary we ýokary derejeli myhmanlar gatnaşdy. Çäre gelin täze Özbegistanyna erkin we awadan durmuşda ýaşalyň diýen şygarasyna geçirildi. Hasadol Kaşgadarýa welaýatynyň administrasiýasy awadanlaşdyryş işleri üçin döwlet büdjetinden 5 milliard soňdan gowrak serişdäniň bölünip berilendigini ma'lum etdi. Biz tutuş 20 günläp giýje günlük işlemeri bolduk. Köp iş edildi. Soňky bir näçe ýyl bäri şäher ünsden nöşürli. Ýöne köp iş ýülle edildi. Ýogsa biz wagtyna diýinmezdik. İlçiniň saparyna bir gün galanyna giýjäniň ýary işçiler şäherçäniň giýirişine täze derwede oturtdular. Azatlygyň redaksiýasyna ýiberilen videolarda we suratlarda tüm garanka garamazdan ellerini äkçiranyň ýagtysyny asfalt düşýän işçileri görmek bolýar. Geçen ay Özbegistanyň uly şowkuny bilen garaşsyzlygyň 30 ýyllygyny belledi. Ilkinji prezident Karimowyň ölümünden bäri ilkinji gedek bayramçylyk çäreleri has uly sahnalarda geçirilip başlandy. Bayramçylygyň öň ýany ýurdun dürli sebitlerinden talipler we
we büdjet işgärleri tüpüsde özleriniň köpçülik çärelerine gatnaşmaga mejbur edilenliklerini gurrun berdiler. Özbekistan we Türkmenistan postsovet giňişligine iň awtoritar ýurtlardyr. Finçler Mirziýowyň merhum türkmenbaşy bilen deň görülýän özünden öňkü ýurtbaşynyň İslam Karimov'un mirasını yok etmek uğruna iş alıp barýanyny aýdýarlar. Galy berse-de, geçen ay 2 ýokary derejeli özbek deputaty Şafkat Mirziýow milletiň serdary diýilen hormatly adyň dakylmagyny teklip etdiler. Bu bolsa Özbekistanyň goňşy Türkmenistanyň gaty bir arany açmanyny görkezýär.